Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ukrainanyň gündegorunda Donetsk şäherinde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň ýörüýte gözegçilik missiýasyna degişli 4 sany ulaw 9 awgustda erden ýanyp ýumruldy. Bu wakanyň jekmejekleri barada kärdeşim Tähranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Günnor Ukrainanyň Donetsk şäherinde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýörüýte gözegçi missiýasyna degişli 4 sany ulaw weýran edildi. Gurun edilýän missiýanyň 9 awgustda Twitter'de çap eden maglumatyna görä, ulawlar gijäniň ýarynda missiýanyň Donetskdäki rezidensiýasynyň ýanynda otlanyp weýran edilipdir. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýörüýte gözegçi missiýasynyň ýaýradan metbuat beýanatynda ulawlaryň ýerli wagt bilen gije saat 2:30-da ýanyp haber verilýär. Maglumatda 3 ulagyň dolu weýran bolanyny, birine agyr deperiteni we beýleki 3 tanysynyň bölükligini daýylanyny haber verilýär. Wakada hiç bir adama ýara düşmänler. Ýörüýte gözegçi missiýasynyň başlygynyň ornwatary Alexander Hack Reuters habar gullugyna beren maglumatynda bu wakany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bu etraplarda bolýan wakalar barada maglumat ýygnamanyň öňüni almak maksady bilen amala aşyrylan gorkutmanyň bir misaly diýip atlanırdı. Russiýanyň metbuat serişdesiniň Donetsk separatistleriniň lideri Denis Pushylyna salgylanyp berýän maglumatynda Pushylyn bu wakanyň hetden aşadygyny we muňa jogapkärleriň tapylmagy üçin elinden gelen bardady etjekdigini wada berýär. Pushylyn biz Donetskdäki öz operasiýalaryny tamamlaýan missiýa bilen düýbünden gyzyklanmaýarys diýdi. 7 awgustda ýörüýte gözegçi missiýasy Donetsk aeroportunda we onuň töwereginde ok atyşy besetmek baradaky ulalaşyň gözgörteli bozulýandygyny habar beripdi. Şeýle-de şol gün 300 çemeti adam ýörüýte gözegçi missiýanyň Donetskdäki edarasynyň öňünde protest geçirip, gözegçileriň çaknyşyklary görmeli we eşitmeli bolanlarynda lal we kördüğünü tanqid etdi. Şeýle-de protestçiler Ukrainadaky çaknyşyklarda pida bolanlaryň hatirasyna köçeleri we piýada ýollary gyzyl reňkdäki boýaw bilen renklediler. Gurun edilýän ýörüýte gözegçi missiýa Ukrainada hökümet güýçleri bilen orsetpara separatistlerin arasında ok atyşy besetmek barada şu ýylyň fevral aýynda Minskde gol goýulan ulalaşyň berja edilişine gözegçilik etmek borjuny öz üstlerine alypdylar. Ukraina hökümet güýçleri we orsetpara separatistler biregi ýygyderli ok atyşy duruzmak hakdaky ulalaşy bozmakda aýplaýarlar. Günnor Ukrainadaky bu çaknyşyklar derarly 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 6500-den gowrak adam helak boldy. Bu aralykda 9 awgustda iki tarap hem biregi Donetsk'in Demirady Günnor bölегindäki Garlovka şäherçesine hüjüm etmekde aýplady. Separatistler Ukrain artilleriýa oklarynyň hüjüm netijesinde paraha diýilatdan bir adamyň ölendigini aýdýarlar. Şol bir wagtda Ukrain harbysy pitneçileriň hökümet güýçleriniň pozisiýalaryna hüjüm edenligini belleýär. Ukrain harbysynyň metbuat wekiliniň habar bermegine görä, soňky 24 saatyň dowamynda bir Ukrain eskeri öldürilipdir. 10 sany harby gullukçy we paraha diýilatdan hem bir aýal bilen 2 sany çaga yaralanypdyr. Gündegor Ukrainadaky soňky ýagdaýlar barada kärdeşim Tähranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosu. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň paýtagty Kabulda 10 awgustda ýene adam helakçylykly partlama boldy. Adynan 5 adamyň helak bolmagyna we 16 adamyň yaralanmagyna sebäp bolan bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Owganistanyň Demirgazyk bölегindäki dartgynlygyň hem dowam edýänligi habar berilýär. Soňky maglumatlara görä, şu gün ýurdun Demirgazyk gündegorundaky Badaxşan welaýatynda güýçli söwürşler alınıp barylýar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulymuradini dinläli. Demirgazyk gündegor Awganistanyň Badaxşan welaýatynda daşary ýurtly militanlaryň sany gitdigiçe artýar. Merkezi Aziýaly jeňçiler Badaxşan welaýatynyň etraplaryna waham salýar diýip resmiler aýdýar. Badaxşan welaýatynyň Kişim we Tegap atly etraplarynda çatışyk dowam edýär. Böýleki etraplaryny hem söwüşçiler howpa bandyrýar. Badaxşan welaýatynyň hakimi Şawaliyullah Edibiň aýtmagyna görä, etraplarda daşary ýurtly militanlar ýerleşipdir. Merkezi Aziýaly jeňçiler söwüş hareketlerine ýol başçylyk edýär. Tegap etrapynyň obalary jeňçileriň eline geçipdir.
Tacikistan bilen serhet ýakada ýerleşen etraplarda ýagdaý agyr. Badaxşan vilayatynda jeňçiler öz uruş hereketlerini güýçlendirdi. Awgan güýçleri hem jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Ençeme daşar ýurtly militant tutsak edildi diýip hakim aýtdy. Xarijiya jabaja şudan 80 xarici dazgir şud. Xarijiya dar qismatay sarhadi uluswali jang jarayan dara bu xarici amalat xudi davam. Badaxşan vilayatynyň 10 etrapy Tacikistan bilen serhetleşýär. Tajik-Awgan serhediniň golaýynda Tajikistanly ekstremistleriň merkez tutanlygyny yerli resmiler aýdýar. Kişim atly etrapyň hakimi Habibullah Salyhyň aýdýyşyça etrapda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda ýiti çaknaşyk bolupdyr. Vilayatyň başga etraplarynda da dartgyllyk höküm sürýär. Jeňçiler öz hüjumyny tutuş Badaxşan vilayatyna ýaymak isleýär. Awgan güýçler bilen çatışykda jeňçiler hem uly ýetki çekdi diýip hakim aýdýar. Şun jangi bisvar şadidi devlet surat gerek. Damanawy janga ýa-da Badaxşan anaqatay ki hazarabaty mahkemem we düşman Badaxşan vilayatynda jeňçiler eline ýesir düşen Awgan güýçleriniň kellesini kesdi. Tergeran atly sebäpde jeňçiler 2 Awgan harbiýetiniň we Arbaki atly yerli ýaraglynyň düýün kellesini kesipdir. 209 Şahin atly harby diwiziýanyň Badaxşanda ýerleşen bölüminiň komandiri polkovnik Abdulhamid Purdilin aýdyşyna garanda Awgan güýçleriniň we yerli ýaşaýjylaryň daşar ýurtly militantlar kellesini kesýär. Halky gynamalara duçar edýär. Merkezi Aziýaly jeňçileri talep seweşijileri himayet edýär diýip Purdil aýtdy. خشونت‌هایی هم که اخیراً صورت میگیره از سربریدن‌ها بیشتر به واسطه طالبای خارجی صورت میگیره، اما در این شکی نیست که طالبای داخلی هم Tegap atly etrapda döwlet garşydaşlarynyň toplanandygyny Badaxşan vilayatynyň polisiýasynyň sözçüsi Lal Muhammed Ahmedy hem tasdiqlady. Etrapda jeňçileriň harby merkez döredendigini ol belläp geçdi. مخالفین مسئله دولت بستران بر خط ولسوالی تگاب ولایت بدخشان بسازان. Şaýmyrdan oglum rady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Munyň azatkhabar.com websaytymyzda tesvir ýazyp amalaşyryp bilersiňiz. Sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azatlyk radiosu özüniň azatkhabar.com websaytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azatkhabar.com Türkmenistanda petikla ahirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azatkhabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuwçylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azatxabar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azatxabar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azatxabar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basyn. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basyn. iPhone 3 nädip alyp bilerin. Hawa bassym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bassym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz.
Gepleyer Azatlyk Radiosi habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda valyuta alış-çalyş boýunça resmi çäklendirmelerin giridilmegi dowam etdirilýär. Aşgabatyň valyuta alış-çalyş nokatlarynyň käbirinde ýerleşdirilen Türkmenistanyň Merkezi bankynyň düzgün namasynda her bir raýatyň bir aýda satyn alyp bilýän Amerikan dollarynyň möçberiniň 1000 bilen çäklendirilýänligi ma'lum edilýär. Habarçymyz Murat Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Pakistan valyuta alış-çalyş nokatlaryny Abaşanyň dollaryny satyn almagyň täze düzgünligi ýerli. Täze düzgün wagtda valyuta alış-çalyş nokatlarynyň käbir ýerlerinde Türkmenistan Merkezi bankynyň müdürligi tarapyndan 30-njy ýylda çykarylan 293-nji nomerli buyruk asylly. Bu buyruga laýyklykda nagd milli puly her adama satylýan daşary pulunyň möçberi bir aýyň dowamynda 1000 Abaşa dollar möçberine çäklendirilýär. Bu buyrukda aýdylýar, nowatdaky aýda peýdalanmadyk valyuta limiti iki aylara geçmeýär. Bu buyrukdan çen tutulsa her bir adam valyuta alış-çalyş nokatlaryny ýylyň dowamında 12.000 dollara satyn alyp bilýär. Bu buyruk berje etmek üçin valyutany satyn alan adamyň ýöýte maglumat bazyna girilip, şol bir adam şol bir aýda çäkdendirilen summadan artyk valyuta satyn alyp bilmedi, ýaly göleşlik edilýändigini paýtatyň ortalaryna valyuta alış-çalyş nokatatynyň işgär gurulýar. Valyuta wagtyna girilen bu çäklendirmäniň netijesinde valyuta alış-çalyş nokatlaryna akynowatlar hasa azaly. Häzir olarda nowatlar ýok denýäli. Şol bir wagtda hem bu nowatlary öz garnaşlary bilen gelýänler hem köpelli. Hatda gary enilerini atalan alyp gelýänler hem bar. Esasan da şeýurtary ownuq söwda etmäge diýenler şeýle diýerler. Ýogsa adam maşyny 1000 dollar iş üçin ýetenok diýip paýtatyň ýaşaýjysy mergen aýdýar. Şol bir wagtda hem bu täze düzgünüň giýilmegi bilen valyuta garawalarynyň müşterileriniň sany hem köpelipdir. Ýyl içinde dollarçylar diýip azalan bu valyuta garawalarynyň wekilleri azaldylanna bolsa olar entek bazarlarda görmek bolýar. Dollarçylarda banklarda ahyýar şäklendirme ýok. Valyutany şäksiz satyn alyp bolýar. Garawalardaky dollaryň narhy resmiden bir näme ýokary satylýar diýip mergen bu arada gurulýar. Ýatlap geçsek Abaşanyň dollaryň söwdasy wagtyna çäklendirmeler geçen ýylda girilip başlandy. Geçen ýylyň ahyrynda Amerikan dollarynyň diňe möçberde ise valyutany satyn almagyň ýer çäklendirilmesi hem girildi. Ýagny her bir türkmenistanyň Abaşanyň dollaryny diňe öz ýazgyda duran ýerindäki valyuta alış-çalyş nokatlaryny satyn alyp bilýär. Şol sebäpden şondan bäri Abaşanyň dollaryny valyuta alış-çalyş nokatlaryny pasportyň görkezi satyn almaly. Şol bir wagtda hem Abaşanyň dollarynyň söwdasy wagtyna girden şäklendirmelerdir. Düzgünler bardy, resmi metbuatda habar berilmeýär. Hatda olaryň käbirleri bardy, valyuta alış-çalyş nokatlaryny hem hiç ýyl bildirişdir, dokument asylmaýar. Ýokarda alynan tädügün bardaky bildirişim hem valyuta alış-çalyş nokatlaryny asylmandyr. Asla bu düzgünüň girilmeginiň sebäpleri bardy hem resmi düşündiriş beýan edilmeýär. Valyuta alış-çalyş nokatlarynyň işgärleriniň bu barada sorulany bolsa, olar diňe dollar az diýip jogap berýärler. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosi habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Taxtawadyr etrawyna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegi bilen baglylykda taýýarlyk işleri geçirilýär. Bu taýýarlyk işleriniň aýratynlyklary barada habarçymyz Röwşen Çaryýew gurrun berýär. Şulaýyň 11-ni prezident Berdimuhammedowyň Taxtawadyr etrawyna gelmegine garaşylýar. Bu habar resmi çeşmeler tarapyndan häzirçe halk köpçüligine aýan edilmese de etrapda uly aladanyň bardygyny, resmi çara taýýarlygyň bardygyny görkezýän işler indi enşemegünden näre göze ilýär. Taxtawadyryň enşeme ýyllardan näre oňrulmadyk awtomobil ýollary oňrulýar. Büdjet edaralaryň işgärleri ýogary çykarylýar. Köçeleriň gyralary haşalatlardan aryksalanýar. Şeýle de könülüp giden elektrik film agaçlary aýrylyp dereni täzeler dikilýär. Aýdylmagyna görä prezidentiň tapar etrawyň gün ortasynda gurulýan täze serhet galasynyň açylyşy bilen bagly açılış üçün vilayatyň beýleki ýerlerinden transportlary we aýdymçylary çağırlypdyr. Olar häzirki wagtda mekteplerde ýerleşip her gün diýen ýaly taýýarlyk işler bilen meşgullanýarlar. Şol bir wagtda da Taxtawadyra prezident geljekmiş diýen habar adaty ilatyň durmuşyna öz aýratyn täsirini ýetirýär. Meselem 11-12 awgust aralygynda etrapda hiç ýyly awtomobil hereketleriniň bolmaly däldigini hakda resmi duýduruşyň bardygy aýdylýar. Şol sebäpden Taxtawadyr etrawyna girilýän ýerde ertirden başlap etrawa hiç ýyly awtomobil ulaglaryň göýberilmejekdigi barada habarlar bar. Beýle ýagdaý esasan Mary Taxtawadyr aralygynda taksi sürýänleriň işine öz täsirini ýetirer.
Sebäbi olaryň gazancy edil şol ýola bagly. Çäklendirmeleriň täsiri 2 gün bilen çäklense alalaşyp bolar, emma onuň uzağa çekýän halatlary bolýar. Munyň ýaly ýagdaýlar bilen öňüm ýüzbeýiz bolduk diýip özüni gurt diýip tanadan 35 ýaşlaryndaky tawtadarly taksist Azatlyk radiosy bilen gurrunda aýdýar. Bu çäklendirmediňe ýol gatnawyna däl etrapda sowda sata hem öz täsirini ýetirýär. Meselem, sowdagarlar prezident gelip gidýänçä dükanlar açylmasyn diýen tawşyryk berilipdir. Azatlyk radiosyna beren maglumaty görä erteden başlap bazar 2 günläp işlemez. Çäklendirmeleriň sanawy diňe bular bilen gutarmaýar. Adynyň agdalmazlygyny soran käwir tawtadarlaryň aýtmagyna görä olara 2 güniň dowamında owa ýerlerinde hiç ýeli toý-tomga edilmeli däl diýilen tawşyrgan berilipdir. Toý-tomga bilen bir hatarda yerli häkimlikleriň wekilleri owa ýerlerinde köçe aýlanyp agdalýan günlerde hiç ýeli haşalatlaryň ýakmaly däldigini duýdurypdyrlar. Yer gelende aýtsak owa ýerlerinde zürdewil atylýan yer kuýrýte konteynerler bolmansoň kapany gelip alyp gidýän maşinlary gözüňde tutulmansoň öz zürdewillerini nämetmeligini her hojalyk öz başyna çözýär. Köplenç adamlar öz kapalaryny, çöplerini ýakmaga mejbur bolýarlar. Prezident tapar bilen baglanşygynyň bardygy ýa ýokdugy barada takyk bir zat aýdyp bolmasa-da, soňky döwürde etrawyň üstünde harwedy kuçarlaryň uçuşy hem köpeldi. Halk arasynda käwir maglumatlardan çen tutulsa, ýakynda etrawyň ýaşlyk taýkan birleşiginiň çäginde harwy turganleşip geçiriljekmiş. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Babannanow köşesinde awadanlaşdyryş işleri başlanaly bäri ýarym ýyl geçdi. Emma guruluşyň gidýän wagtynda bu ýerde henide çenli ýolagçylaryň geçmek üçin ýöneki amatlyklar döredilmändir we zerur howpsuzlyk şertleri hem göz tutulmandyr. Kärdeşim Merdan Saryýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Eýýäm ýarym ýyl çemmesi wagt bäri Aşgabatyň Babannanow köşesiniň ugrundaky üç çatyrykda agyr tehnikanyň gowy, asmana galýan tozan ýatanyp. Bu ýolda ýygyderli döreýän we ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyny kynlaşdyrýan çukurlar hem ýok bolup gidiberenok. Babannanow köşesiniň Saparmurat Niýazow, Owuzhan köçeleri hem de Paraq dedi etrapçasyna gidýän köçe bilen kesişýän ýerinde suýunyň fevralinden bäri ýollary giňeltmek we köprü gurmak işleri alınıp barylýar. Häkimetleriň paýtagty awadanlaşdyrmak kampaniýasynyň çäginde alınıp barylýan bu işleriň çäginde Aşgabatyň 10-njy, 11-nji etrapçylarynyň we Paraq dedi ýaşaýyş massiwiniň ýaşaýjylary her günüň dowamında durly kynçylyklar, oňaýsyz ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Birinciden bu görünýän köçe ýol guruluşy işleriniň gidýän ýerinde piýadalaryň gatnawy üçin hiç ýyly şertler, adamlar geçer ýaly zerur aýlaw ýollary döredilmändir. Bu päsgelçilikleri ýeňip geçmek üçin ýerli ýylat indi her gezekde ýola çykanda başga köçelerden ýörep tutuş bir mikroraýony kesip geçmeli bolýar. Munyň üstüne de ýoluň ugrundaky poçta bölümine, pensiýa berilýän bankyň şahançysyny, Azatlyk Tövda merkezine barjak bolsaň hem bu aradaky gatnaw ozalkysyndan has kynlaşdy. Adamlar bu ýolda ençeme kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Galy berse de käbir ýaşaýjylaryň öz barjak ýerlerine barmak üçin howpsuzlyk şertlerine garamazdan işläp duran guruluş tehnikasynyň arasyndan günläp geçip barýandygyny da görse bolýar. Ýollaryň gazylmagy sebäpli adamlaryň gatnawynyň kynlaşmagy bilen bagly hem-de agyr tehnikanyň gowy galmagalynyň bu ýerlerde ýokary götürilýän tozanyň kirsiniň hem adamlary juda injelikden gaçyrýandygy aýdylýar. Gurrunga gidýän guruluş işleriniň alınıp barylýan ýerleriniň biri bolan Paraq dedi etrapçasynda ýaşaýan habarçymyz Sultan Açylow
ýaşaýyş jaýlarynyň edil alkymynda alınıp barylýan ýol guruluş işleriniň hiç agsama çelini, sorsanda dinç günleri hem dowam edýändigini gurrun berýär. Yol guruluşunda işleyen teknikalaryň gowy, asmana galyan tuttudynyň daşary ýaşaýjylar üçin avtolog gatnaw hem kynlaşdy. Ýaşaýjylar avtologlary minmek üçin Oğuzhan köçesinin hem de Atamrat Niýazow şah ýolunyň uğruna çykmaly bolýarlar. Şu ýol guruluşy bilen bagly ýol uğrunda bar bolan köp sarly saýaly agaçlar hem çapyldy. Aşgabatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň çäginde paýtagtda uly gerimli awadanlyşdyryş işleri serilip ýol ýoldylar giňeldilýär. Jaýlaryň dasy hem ak mermere çalymdaş materialy bilen örtülýär. Aşgabatyň Babananyw köşesindäki şuňky ýagdaý barada kardeşim Merdan Taryýewiň bu maglumatyny video görnüşinde hem görüp bilersiňiz. Video, foto maglumatlarymyz azathabar.com web saytymyzda, şeýle hem Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalarymyzda el ýeterlidir. Azatlyk radiosynyň web saytyna Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şu günler Türkmenistanda geňeşlikleri geçiriljek saýlawlara taýýarlyk görülýär. Azatlyk radiosu bilen tökbetler bolan Türkmenistanlylaryň köpüsi öz ýaşaýan ýerlerinde geňeşliklere taýlamak üçin hödürlenýän dalaşgarlary tanamaýandyklaryny aýdýarlar. Umuman Türkmenistanda ýokary wezipeli ýolbaşçylar halk arasynda näme derejede tanalýar? Azatlyk radiosu Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalarynda Türkmenistanyň ýolbaşçylary diýilende siz Gurbanguly Berdimuhammedowdan, Reşit Meredowdan we Nur Yerdiýewiň başga kimi tanaýarsyňyz diýen sowaly orta atdy. Bu sowalymyza şeýle jogaplar gelipdir. Dildara, ören gynnansam da men olary düýpden bilmeýärin, olar barada maglumat ýok diýip ýazýar we olaryň ýurdumyzy üstürmek barada näme pikir edýänligini, nähili programmasynyň bardygyny, olaryň ýaşlarymyz üçin nähili ideýalary, programmalary bar diýen sowallary öz tesbirinde orta atýar. Eziz türkmen atly okyjymyz Sapar Murat Ataýewич Niýazowy diňe şonu tanaýaryn diýär. Serdar Taş, men diňe Gurbanguly Berdimuhammedowy tanaýan, başga tanamok, onam zor tanaýan diýär. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň radio gepleşiklerinde, internet sahypalarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi has aktiv mälim etmäge çagyrýarys. Öz pikiriňizi azathabar.com web saytymyzda, şeýle-de Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzda tesbir görnüşde mälim edip bilersiňiz. Telefon arkaly habarlaşmak ýa SMS ýazmak isleseňiz, biziň Moskvadaky telefon nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-0455. E-mailimiz email belgisi azatradio.org. Azatlyk radiosu siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/azatlyk-online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çagyrýar. Bizi izlerler, bize ýazalyň. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýäris.